Akşamın sayırlı hormatly illeşler. Bugün din baradaky söhbetdeşligimiz günü. Bugün size bir üýt köçükräk tema sizin üçin ýa-ni değinmekçi. Bu gaty meşhur bir waka, belki siz hiç eşden dälsiňizdir, aýtmaýarlar bu wakadan gaterbet gorkaýarlar. Dinde şeytan ayet wakasy. Yani Kur'an'ın içinde bir wagtlar şeytanyň sözleri garşanmış, soň şonu aýrypdyrlar. Nädip geldi, nädip boldy, şeytan näme diýipdir. Şo zady deýner. Gaty üýt köçük bir waka, gyzykly. Men başda aýdan atlary hakykatdan ananmadym, beýle de zat ýokdur, o bolup biler welin, munça da däldir diýen ýaly. Demede tersine subut etjek bolup synanşýa, bu bolmaýar, gaýta neme bolýar. Indi bu waka hadisanyň çeşmelerini aýdaýyn öňürtü bilen. Bu wakanyň çeşmeleri bizden birinci näme doğru gidecek. O Taberi'nin Mucemül Kebir diýip bir kitap var. Şo taýda da geçýär. Ondan soň Suyuti diýip bir Kur'an tefsircisi vardır. Iň gadymy tefsirjileriň biridir. Kur'an tefsir edýär. Ýani Kur'ana many berýär da şeýlere bir näme diýip aýdaýyn. Ondan soň İbn Hacer var. Ondan soň ýene esas näme gelsek İbn İshak. Indi İbn İshak kim? İbn İshak ilkinci peýgamberiň durmuşy arada yazan adam. İlkinci şol adam ýazýar. Yazan zadynyň ady näme? Ýa-ni köp ýerlerde okudýandyrlar peýgamberiň durmuşy diýip nemelerde sire diýip geçýär. Yani Türkçede bu siyer diýip geçýär. Siyer-i Nebi diýip bir näme bardyr? Siyer-i Nebi, siyer diýmek durmuş diýmek. Ýa-ni näme? Biografiýasy manysyny berýär da. Düşnükli näme dile terjime etsek Arapçadan. Yani ilkinci peýgamberi durmuşyny yazan adam şoluň üstü bilen bilinýär. Şu wagt bütün dünýäde peýgamber barada näme bilinýän bolsa İbn İshak'ın üstü bilen bilinýär. Indi İbn İshak da kimden alýar bunu? İbn Abbas'tan alýar. İbn Abbas peýgamberiň ýanynda bolan iň köp hadis we Kur'anyň ayetlerini näme diýeli? Rowaýat eden, dilden dile geçiren adamlaryň biri, iň köplerinden biri. Şeýlere indi biz o kaly ayetlerimizi näme diýendi? Men size ilkinji okujak ayetlerim şu şeytan ayetini ortadan aýyrýandygyna değişli ayetler aýrylýandygyna değişli we peýgamberiň bulagundan çekilýär. Ananmaýan bolsaňyz häzir ayetler okap berin, görersiňiz. Ve ma erselna min qablika min rasulin ve len nebiyyin illa iza temenna elqa şeytanu fi umniyetihi feyensahullahu ma yulqi şeytanu thumma yuhkimullahu ayatihi vallahu alimun hakim diye. Indi bu taýda men size sözme söz tercüme edip durjak däl, bilýäňiz nemesini. Bany şeylere senden öň diye hiç bir Resul ve Nebi, yani peýgamber ve ilçi iyi vermedim diye olaryň gepine şeytan bir zatlar sokmadyk bolsun diýdi. Yani senden öňkileriň hem gepiniň sözüniň arasynda şeytan bir zatlar soktu diye edil saňa seniň hem gepiniň arasyna sokuşlar ýaly diye. O ýöne dowam edýär, ýa-ni feyensahu diýmek, pozmak, öçürmek, aýyrmak. Feyensahullahu ýöne Allah diye bunu şeytanyň senin gepin arasyna goşjak, sokjak bolýan zatlaryny pozdu diye ve Allah öz ayetlerini güýçlendirdi, berkitdi diye. Vallahu alimun hakim diye. Allah köp bilen hakimdir diye. Şeýle illeşler bu nemesi. Yani peýgambere aýdýar, senin gepin arasyna şeytan bir öz geplerini sözünü goşdu diye. Olam näme bolýar? Ayet görnüşinde bolýar da. Häzir onu düşünürsüňiz dowamda. Soň ýene İsra
suresi var. Bu tayda da 73, 74, 75. ayetlarda. Yine de yankıyalı bir duyduruş beriye yine şeytandan. Şeytan bir zatlar edecek oldu. Az kalsa sen şoň inanyp gidýätiň diýilen manida ayet var. Yine hazır okap bersem has düşlük var. Ve in kâdu liyeftinûneke anillezîne evhaynâ ileyke litefteriye aleyna gayruhu ve izen lettehadûke halîlen diye. Ama manisi näme? Bizim diye sana vahiy edenimiz, yani vahiy näme demek? Ayet vermek. O ayet verme nemesine vahiy değil ya. O bizim sana veren ayetimizin başka zat bilen o yerine yütkülüp çalışıp ya da düzedip diye de yerini başka zata düzedip bize töhmet atacak oldu diye az kalsa senem diye bu fitnenin içine karşı bir diyetin diye. Ondan sonra ne diye? Ve izen lettehazûke halîle şol vaqt diye seni olur dost edinecektiler deyip aydiye. Yani bu näme demek bolýar? Birilerinin gepine gidipdir. O birisi hem şeytan aslında. İşte o senin yani bizim ayetimizin arasında ayet edip şeytan özlemesini görkezecek oldu. Sen hem azası buna bu yalana düşýätiň şey edip olurum seni özüne dost edinecekti diye. Son devamında näme diýipdir? Devamında da 74. ayette velevla en tebbetnâke lekad kitte terkanu ileyhim şey'en galîle diye. Eğer biz sen diye sebbetnâhu demek sabit yani suutlaştırmak yani güçlendirmek diýerler bizim ona yine de güçlendirmek. Eğer biz sen diye arka durup o güçlendirmedik olsa azası senem diye olaryň ýanyna gidýätiň diye. Olara şu gideceğim bolup durtun diye. Şeyler bir nemede o katı ütköşük nemeler o ayetler. O son devamında näme diye 75'te de izen le'ezeknâke zi'fe el-hayâti ve zi'fe el-memâti thumme la tecidu leke aleyna nasiran diye. Şimdi birleşler o bu tayda da yine de şu yankı näme meňzeşräk bir hava ayetler hava eğer diye sen olaryň ýanyna giden olsaň diye de yankı ayetin dowamy. Eğer diye sen olaryň ýanyna giden olsaň senin durmuşyň gaty erwet bolardy diye. O gat ve gat erwet bolardy diýilen manyda ýani ziyfel hayatı son ýene ziyfel memate diye ölümüň hem gaty erwet bolardy diye. Ve Peygamberiň ölümü ýeňilen bolmady aslında seretseňiz. O bir näçe günläp, hepdeläp zäherliýärler de. Nämeler okusaňyz görersiňiz zäherliýärler. O zäheriň täsiri bilen gyzygyny galyp o iýip içip bilmän şey bolýar. Bu zadan kan gurrun berýän däldirler, ýene de o zat hemmesi hadislerde hemme demelerde geçýär çeşmelerde. O soň diye durmuşum hem gaterwet bolardy, ölümüň hem gaterwet bolardy diye soň diye bizden sana kömekçän bolmasdy diýip Allah peýgambere hayvat atýar şey diýeli. Hayvat nemesinde derejesinde ayetler. Soňra o bir hadis ama men hepmesini gysga tutjak boldum kan uzun bolup demek durmasın. Şimdi şu taýda bir hadis var. Buhari sahih hadis var. Sahih el-Buhari. Da şeyler bir vaka geçýär. Biz ýuwaşlyk bilen ýa-da şeytan aýatynyň näme diýene dogry diýäsde.
Size biraz izden başladım. Güven görmüyorsunuz. Deyip size baştan başlasam biraz düşünüksüzrek bolya. Devam ediyor. Indi edil hadisin özüne okayın o kimden näp gelen bilen wagt demek durmal ine çeşmesi var. İslan adam girip görür. Gale seceden nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme bin necmi. Necim diye. Necim demek yıldız. Yine bizim gurrun edecek ayetimiz yıldız ayeti. Yani yıldız demek. Necim. Yıldız demek. Yıldız deyip bir ayet var Kur'an'ın içinde. Bin necmi ve secede ma'ahul müslimine vel müşrikine vel cinnu vel insu diye. Yani Peygamber Yıldız suresinden ayet okudu ve onun bilen birlikte Müslümanlar, müşrikler yani kafirler, cinler ve insanlar secdeye gitti diye. O vaka şeylere. Son bunun bir giyinişrek nemeler var. Men o tayları almayın dedim yani dilden biraz kurun veririm. Yine umuman vaka şeyle oluyor. İslamiyet'in ilkinci yıllarında deyip aydılıyor. Geç yapılar. Peygamberin taraftarları az eken yani onu Müslümanlığını kabul edip yani İslam'ı kabul edip peygamberliğini kabul edip yanaşan adam az ekeni. Son bir gün o şeylere bir zat okuya. Ya hatta men size o ayet tam demedeyin şu ayet getireyim. Necim suresinin 19 ve 20. ayetinden son şeytan bir zatlar koşuyormuş. O näme koşuyor? Hazır da okalı. Eferaytumul Late vel Uzza. O sen Lat'ı ve Uzza'nı görmedin mi? Bilyen olsanız belki köp adamlar bilyen değildir. İslamiyet'ten ön deyip aydılıyor. Yani Arapların öz nemelerinde Lat, Uzza, Menat deyip bir tanrıçalar var. Ayal tanrıçalar. Bunların kakası Allah deyip inanılıyor. Indi şoň bilen bağlanşykly. Sen Lat'ı ve Uzza'nı görmedin mi diye. Son 20. ayette devam ediyor. Ve menate thalisetel uhra diye. Ve üçüncüsü menatı. Ve üçüncü olan menatı. Yani sen Lat'ı, Uzza'nı ve üçüncü olan menatı görmedin mi deyip ayet geliyor. Şimdi bundan son hazır Kur'an okusanız eyyem düzeltilen görünüşü deyip kabul ediliyor. Yani şu vaat yine şu ayetlerin devamına olar göklerde uçup gören ve şefaati umid edilen turnalar diye. Yani turnalar deyip tercüme ediyorlar. Aslında perişteler, melekler manasında aydılıyor. O illeşler. Şimdi şu nemeni okuya Lat'ı, Uzza'nı, Menat'ı görmedin mi? Olur diye asmanda uçup gören perişteler ve olur bize şefaatçi olacak diye ölenden sonra Allah'ın ya cennete gitmek için diyilen manida okandığı aydılıyor. Hova. Bağışlarsınız. Yanlış yere bastım. Yine şu hadisem yine şu taydan alınan. Yani şu ayet okandan sonra hem kim secdeye gidiptir de Müslümanların hem kellesi karışıptır. Şu an içinde secdeye gitmedikleri hem var. Yani İbn İshak'ın demesinde geçen olmalı. Yazan yerinde. Son yine bir yerde var. Bir yere yerden toprağı alıp toprağı yüzüne vurup secdeye gidenmiş. Yani öze gilmendir yine bir zat. O näme mana gelýänini bilemok böyle şeyle zatlarım yazýardy. Şonun ýaly illeşler o hadise yani näme bolýar bu taýda? Peygamber bu Kabe'de bolýar. Kabe'ye gelýär. Soň bir ayet okuýar sesli. Soň ayetiniň arkasynda da şeytan kulagyna pışyrdaýar olam Cebrail'den geldim deyip okudu deyip o yazılan yerlerim var. Cebrail'den geldim deyip okuya son kapırlarım bunu beğeniyor. Kapır diýen şol Arap nemesi düýüplü bir inancı. Lat, Uzza, Menat
değil yani. Allah da el ilahtır aslı. El ilah Allah bolupdur. El ilah demek ol bir var diýili ara bizde. Bir var diýile manida edil. Şoňa benzeşräk bir nemes bar. Indi size şu taýdan bir neme görkezjek şu surat dursun. Indi Arapların köneden öňüp gelýän zady bar we bu Arapların hem özüne değişli zatlar. Ine şu taýda ay görýänsiňizdir. Suratda ay görýänsiň, bir taxta oturan yani kürsüde oturan biri var. Soň 3 tane gyz var. Bu 3 gyz kim? Ine Ýankylat, Uzza, Menat diýilen gyzlar. Bular aslında yıldızlar hükmünde öwrülýär. Yani bu yıldızlaryň hep demeleri var, adları var. Men häzir o taýlary seyretmedim. Seyretseniz görürsünüz. Bu Sümer tanrylary ve tanrıçalary. Tanrıça diýmek aýal tanrı diýmek. Gräp bir manyny berýär. Kürsüde oturanam Allah. Indi Arapların bu inancı aslında özlerinden köp wagt öň ýaşap giden bir medeniýet, ýa-ni Sümer medeniýeti var. Olardan Babil diýe, Vavilon diýilen neme geçýär. Soň Asur diýip bir nemeler var. Soň şeydip umuman şol hemmesini ýaşaýan yer bir yer. Bir geografiýada ýaşaýarlar bir yerlerde. Deňe wagtlary başga, ýöne wagtlary başga bolsa da ondan bundan muňa geçip gelipdir. Indi şeyle bir zaten bar. İslamiyetde ay näme üçin ulanýar diýip bir hiç soradymyz bu ay. Näme manyny berýär? Men şu soru näçe musulman soran bolsam hiç bilemok, pikrem etmedim diýýärdi. Siz hem pikir edenlersiniźdir. O ay näme üçin bar? Indi ayetil kürsü diýip bir zat okalýandyr. Ine şu taýda kürsüde oturan birini görýärmiz. Bu buna da gelmekçi asıl indiki nemede Yasin suresinin bir ayetlerini okap o size bir mani verip son asıl meselemize geliriz. Yani İslamiyet nädip, yani İslam'ın din ideologiyası nerelerden gelipdir diýilen soruların cevabını gözleriz. Bundan öňe size köprek ayet ve hadis şoňa benzeş zatlar okuduk. Ve gören olsanız hakykatdan bir üýtgeçik şeytan ayet diýil ya bu manysy. Erbedem del bana göre o kellesini kesin, o ayallary gyrnak edin, topraklaryny basyp alyň diýilen ayetler bana göre şeytan ayetlary. Sebäbi hiçbir tanrı yaratıcı benim pikirimçe beýle bir ayet iyi vermez mi kendiyen? Fikredin size bir peygamber gelýär, o peýgamberiň sözleri basyp alyň topraklaryny, taýlaryny, boynunu kesin, gollaryny kesin, barmaklaryny kesin diýip ayetler bar. Size şeýle bir buyruk bilen bir peýgamber gelse, şoň peýgamberdigine bilmedim nä derejede anarsyňyz. Ýöne ol aýry bir mesele. Aýry diýýänimin sebäbi şu. İslam dininin peygamber diýip görkezleýän Muhammed bize şu atky tanatylýan Muhammed peygamber aslında o ýaşap ýaşamadygyna değişli anyk hiç bir zat ýok. Gaýtan bir näçe adamyň, bir näçe figuranyň şol Arap ýarymadasy we Arap ýarymadasynyň hem daşynda da o käbir medeniýetleriň gahrymanlary ýani biz Göroğlu diýäs, Oğuzhan diýäs şeýle bir gahrymanlary bar da destanlarynyň. Şolaryň birleşdirilen görnüşi bolup garşymyza çykýar. Şu atky neme agyrlykly pikir düşünje şol ýani Muhammed aslında Mahmud diýip, Ebul Kasım diýip, ondan soň Ahmet diýip, ondan soň Zerdüşlaryň nemesi bardyr peýgamberi. Yine olaram bar içinde inanmarsanız o zatlara da soň ýuwaş-ýuwaşdan size gurrun berjek. O temalara da gelmekçi. Umuman şeylere bir üýtgeçik bir gurja bir mesele bu. Ýöne bunun İslamyň nädip din, nädip ýaýramasyna
çelli gelin deyip o sorasanız olam gatı yönökü o arada biraz ben gururun verdim. Yine Araplar bir imperiya kuruyor. Basvalcılıklı imperiya. Yani dine basvalcılık değil. Bunların ekonomikası tağlamak bilen bağlanışıklı. Tağlayalar, ağır salgıtlar salyalar. O şeylere bir siyasetler var. Son elbette özlerinin bir kulturası, inançları var. O dövrler inançsız bir millet yok diyen yalda. Şu dövrler. Hatta Kur'an'ın içine okusanız kafir diyen vakti dinsiz manasına gelen o. Başka bir dine olan yani manasını veriyendir. Kur'an bir dinsizlik diyilen zatı göz önüne de getirip bilen o ayetlerini okan. Hepmesi başka bir dine, başka bir tanrı olan ya şunun için kafir değil ya. Kur'an'da neme günümüzde ateist diyene neme deyip neme diğer Kur'an ateistin bolup bileceğini hiç göz önüne de getirip bilmendir. O arada da söz etme ya. Ateistliğin bolup bilecekliğini misal için. Ya da bilmedim başka deist meist diyene neme öyle böyle görünüşler var. Şeyler hatta benim doğrusu nemeleri hiç kızıklanıp içine girip göremem. Yani görünüşleri köpe gittikçe de köpeleyenini bilýän biraz rahat. İyileşler şeyle indik nemede köprek ay barada gurrum ederiz. O size has üýt köşük zatlaryň o üstüne açmakçı. Yani öňürtü şunu pikirleriň we töwereňizdäkilere de şunu soram. İslamiyetde mescitlerde ondan bunda ayın şekli ayın heykeli diýildi. Heykeli var. Hatta üns berýän bolsaňyz Arabistandaky aýlar edil şu taýdaky şu suratda görýän aýyňyz ýalydyr, dikdir. O sonra bu ay näme üçin ulanýar? İslama ay gerekmi? Allah näme üçin ay diýilen zaty demedipdir. Dik bir sonra ýa-da Allahyň özüme ay. Araplara şey sorap görüň töwereňizdäkilerden indik nämäçelli. Garaşsaňyz soň men birazrak ýuwaş-ýuwaşdan jogaby bermekçi munyň bermesmi. O bir-birden. Onda şunluk bilen şeylere illeşler şeytan ayeti meselesi yani o şeytan peýgamberiň gulagyna pişirdap bir ayet hökmünde bir zatlar sokupdyr. O taýda da ne şu 3 tane gyz var. Görýän heykeliňiz gyz däl aslında bular ýyldyzlar. Soňra şu geçýän nemäniň hem ady ýıldız. Sure. Yıldız yani necim. Necim diýmek yıldız diýmek. Aslında şulara bağışlanıp aýdylan da yani soň içine üýtge diýerler. Okap görseňiz soňunda yok Allah gyz düşýär-de sizlere erkek mi düşýär ýene näme diýip bir üýtgeçik bir jogap gelýär-de. Ve Peygamber bir näçe wagtdan soň neme diýär ökünýä edeni işine de yani şeytan okutturdu maňa diýip meniň däl bu sözler. Kritik edilýärmiş. Nemelere göre, käbir çeşmelere göre Peygamber kritik edilýärmiş soň bu nemesinden yüz öwürüp yok olur. Allah beýle zatlar nemetmez. Allah'ın gyzam yok, oglam yok diýip bir nemesi var ya dogulmady, gyzam yok, oglam yok ýene nämesi. Diýilen zatlarym şu kritikalaryň esasyndaky gelen ayetler son yani öňdäl. Kur'anyň ayetleri elmidama bir kritika bolandan soň gelýändir ýa-da bir waka bolandan soň gelýändir. Hiç haçana öňe dogry seredip bir zat aýdýan ýeri ýok diýen ýaly bar diýip görkezýän ýerler bar. Olam eýlerek däl, mysal üçin Rum suresi täki birinji nemeler ýenjek soň olar ýenjek diýip olaýan bir näçe 13 ýylmy 8 ýylmy dowamdaky bolan wakany böyle görün berýär. Olam aýry bir mesele. Belki men dinleýän adamlaryň köpüsi bu meselelere hiç tanışan däl bolmagy mümkin. İslamiyet öwredilmeýär. Hakyky manyda Kur'any okawa hiçem öwrenen musulman ýokdur. İslamiyeti mollalardan, işanlardan dinläp öwrenýärler. Ya da namaz okuyup hatta Kur'an'ın içinde namaz diýen zat yok. Şeyler onda iyileşler görüşürüz hepde yine de.